Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň dowlan gününiň hemde Türkmenistanyň garaşdyrlyk bayramynyň öňe süreşini türkmen paýtagty içerki migrantlardan araslanýar. Aşgabatyň polisiýa bölümleriniň 27 awgustda paýtagtdaky içerki migrantlara garşy geçiren reýdlerini 500 töwereg welayet ýaşaýjysy saklanyp paýtagtyň etegindäki wagtlyň gawawhana eltildi. Aşgabat möhüm teneleri we ýer bayramçylyklary uly dawara bilen belleýär. Bu şeýle şäherleriň fonuny paýtagtdaky içerki migrantlar elmydamy güç edaralarynyň nişanasyna öwrülýär. Vilayetlerdaky yaramaz ýaşaýyş durmuş şertleri we giň ýaýran işçilik sevit ýaşaýjylaryny eklenç gözlegini paýtagta süýşmäge iterýär. Ýöne olar ýer bayramçylyklaryň öňe süýreşini köplenç häkimetler tarapyndan özleriniň hemişelik ýaşaýan sevitlerine mejburi ugrudylýar. Şu günler Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk, Arçywil, Köpetdağ we Azatlyk etraplarynyň polisiýa işgärleri vilayetlerden gelip Arkadağ we Aşgabat şäherlerine guruluşyk firmalaryna zähmet çekýän ýa-da altyn asr günnägör bazaryny işleýän sevit ýaşaýjylaryna garşy reýd geçirýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 awgustda paýtagtdan habar berdi. Polisiýa reýdleri esasan sevit ýaşaýjylarynyň Aşgabatda propiskasy wagtlyň ýaşaýan sevitlerini Hitrovka, Köşü we Bekrewe ýaşaýyş toplumlaryna içerki migrantlaryň köplük bolup ýaşaýan sevitlerine geçirilýär. Aşgabatyň polisiýasy eklenç gözleginde velayetlerden gelip paýtagtda zähmet çekýän raýatlarymyza hamala Türkmenistanyň raýaty däl ýaly, keseki ýaly, agyr jenaýetçi ýaly çemeleşýär. Polisiýa işgärleri içerki migrantlary gaty kemsidýär. Olara gödök we paýyş sözleri aýdýar. Diýip reýdlerden habarly bir çeşmada radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Polisiýa tarapyndan tutulan içerki migrantlar ilki başda Arzuw şäherçesine ýerleşen wagtlyň gawawhana alınıp gidilýärler. Ol ýerde 2 gece günü töwereg saklanyp soňra öz ýaşaýan sebitlerine ugrudylýar. İçeri işler ministrligine deýişli Arzuw gawawhanasyny obatdaky migrant kowulamak mögütümini paýtagtdaky wagtlyň işçileriň arasyna Aşgabatyň deportasiýa merkezi adyny ýa bolupdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan içerki migrantlaryň ençemesi güýçlendirilen polisiýa reýdleriniň paýtagtyň köçelerini gije güni alınıp barlýanyny we ele salynan welayet ýaşaýjylarynyň köýüni awtobuslarda öz ýaşaýan sebitlerine ugrudylýanyny aýdýarlar. Geçen hepdeniň dowamyna türkmen paýtagtynyň kowulup çykarlan we altyn asr günnägör bazarynyň satyjysy bolan Çärjew etrawynyň bir ýaşaýjysy orta ýaşlaryna kyzynan maşgaly Aşgabatda içerki migrantlara garşy ýylan edilen basyp ýatyrmalarda özüniň duçar bolan agyr tejribesini paýlaşýar. Bizi Arzuwdaky gawawhanada 2 gün saklap pasportlarymyzy ýaşaýan etrawymyza uğradypdyrlar. Etrawymyzdan bir polisiýa işgärini çagyryp bizi köne awtobusa ýükläp Aşgabatdan alyp gaýtdylar. 15 oturguçly awtobusa 48 adam yüklediler. Bu şeýle bir kemsidici, şeýle bir agyr degdi. Öz ýurdumyzda bize keseki ýaly çemeleşýärler. Diýip bir lewap ýaşaýjy gurrun berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtda içerki migrantlara garşy ýylan edilen basyp ýatyrmalara gatnaşan bir polisiýa işgäri bilen gurrundaş bolup alınıp barlayan tutduğun käbir jekme-jekliklerini öwrenýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde ady ýyl geldi diýilip tutulýan paýtagtda bir polisiýa ofitseriniň sözlerine görä, İçeri işler ministrligi bir kanun içerki migrantlara garşy ýylan edilen reýdlerde ele salynan her bir welayet ýaşaýjysy üçin 85 manat pul bayragyny goýupdyr. Aşgabatda bir kanun welayet ýaşaýjysyny tutsak eden polisiýa işgärine İçeri işler ministrligi 85 manat möşbürine pul bayragyny wada berýär. Şol sebäpden şäheriň polisiýa işgärleri gije gündüz Aşgabatda welayet ýaşaýjylaryny awlaýar. Bir adam tutsaň 85 manat, 10 adam tutsaň 850 manat, 100 adam tutup getirsen 8500 manat goşmaşy gazanç bolýar. Bu az pul däl diýip paýtagtly polisiýa ofiseri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 22 sentýabrda 42 ýaşyny doldurýar. Şeýlede Türkmenistan 27 sentýabrda garaşdyrlygyň 32-nji ýyl dönümini belleýär. Watandyň halky bilen watandaşlary bilen döwlet ýolbaşçysy wezipesine girişen prezidentiň dowlan gününiň öňe süreşini sevit ýaşaýjylaryny häkimetler tarapyndan rowa görülýän basyşlar, çäklendirmeler we zulumlar Türkmen hökümetiniň öz halkynyň aladalary bilen içgini gyzyklanyp gyzyklanmaýanlyklary barasyna fiýinçilerde sorag döredýär. Wilayetlerdäki yaramaz ýaşaýyş durmuş şertleri we giň ýaýran işçilik sevit ýaşaýjylaryny eklenç gözlegini Türkmen paýtagtyna göçmäge iterýär. Türkmen häkimetleri ýurduň çägine propiska düzgünini saklap galýar. Gal berse-de ýurtdan näçe mil bäri dowam edýän durmuşlukda kynçylyklar ýurt raýatlaryny iş eklenç gözlegini köpçülüklerin häsiýetde daşary ýurt döwletlerine çykmaga da mejbur etdi.